sahnada her hil ýagdaýlar bolýar. Ilki başda şu aýdym Sada başlaýan döwürlem Gülşirin Aljanyna ýatan ýer ýagtyrdyň halipam Bahir. Şol yaş dehini yaşlary, yaş bir howatçyň yaşlary ýygnaýatda şolara halipalyk etýärdi, tälim öwredýärdi. Menem şolaň biri, menem bir şolaň içindäki şagirdleriň biri. Ona her hepdede canly setde teatrlarda konsert gurnaýardy. Ona kä halatda adamlar bilen gurnaýar, kä halatda da ýöne şeýle goýup bir canly setde gurnaýardy. Ona menem şu baranmyň näçe wagt boldy, kän wagt bolmady. Olin dağlara var diýen halkaýdym maňa ananny, şu diýdi sen setine gowy şun öwrenýän. Ana aýyň plançatyna da Magtumul teatrda ul edip konsert gurnajak, şonda da tenşulaýdym aýtýan. Bolýa, indi uly sahna birinji gerek men çykjak bolýan. Indi günne taýarlanýan. Umytdy bir Sadanyň oglanymy bardy. Ol oglan hemme aýdýan şu aýdym çygylan, aýdymny ýatdan bilýär. Barymydan kyny, ýadyňa düşmede de aýdýar da şeýdi. Oňyna bir häsiýeti bar, şu şeýdip dutarna teredip çalýar. Elmeden je dutarna teredip oturýar, ýüzüni görüp bolany. Onuň ýanky teatra bardyk, adamdan dolu, nirede görendädim sahnada. Şu elim ayağım saňyllaýar da, şu çykmaly, şu halkyň öňüne aýdym aýtmaly. Başladı. Molmalı ne? Ooo diye başlamalı. Başladım. Ooo diyen söze gelen ok. Aydı otuyorsun. Umuyda teretyen çekip durun. Ooo deyip olam. Aydı ya bir zat. Yönü şey deyip aydı ya men göremem. Inni damarlam çeşip demim gutorp bar ya ödüm ödüm sana ananıllı da şol sahna ananıllı jogapkärçilik bardyr da ödümde şon durup bir soňa belki ýa-da bir ýüzüne teretseň dursaň täzeden başlap bilersiň. Ýok duramak, şu demim daha gutorp, meni demim gutorar etdim şowuny. Ahir umyt şeýtdi ahir ýüzüme teredip etdi de ana Gülle göwnüm açaydı teň dedi. Iň soňky demem şo taýda gutordy. Çalyp otyrlar başlap bilemek, demim gutor galy. Onuň jolary ýagdaýlaram bolýar da arasynda. Şo elme dama sahna çykmakam diýeni. Şo ýagdaý ben birinji hem ilkinji uly sahna çykan günümde hem bir garaşylmadyk ýagdaýa gawat gelen wagtymda. Şu adam sahna çyksam jolary ýaly bir bolaýmasyny çekinýän şu adam.